Salam Atabatan TV YouTube kanalının Atabatan habarları gepleşigimizin hormatly tamaşaçylary, mehriban ýaşlar. Şu ýylyň 8-nji iýuluna geçirilen Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň Giňişleýän Mejlisinde Türkmenistanyň prezidenti 2022-nji ýylda Türkmenistanyň ýokary okuw mekdeplerini, vilayetler we Aşgabat şäheri boýunça okuwa kabul etmeň meýilnamasyny hemde 2022-nji ýylda Türkmenistanyň orta hüner okuw mekdeplerini okuwa kabul etmeň meýilnamasyny tasdiklamak hakynda buýrugy gol çekdi. Biz hem Atabatan Türkmenistan halkara jurnalanyň atabatanturkmenistan.com saýty hökmünde ilkinji bolup ýokary okuw mekdepleriniň Türkmenistanyň ýokary we orta hüner okuw mekdeplerini okuwa kabul etmeň tertibini okuyjylar köpçüligine ýetirdik. Mehriban tamaşaçylarymyz, şeýle hem ýokary we orta hüner okuw mekdeplerini birin saýtymyzda ýerleşdirip, resmi namalaryň haýsy mekdepleri we nirelerde kabul edilýänligi, saglyk barlagy üçin haýsy lukmançylyk idaralarynyň geçmeligi barada habarlar hem ilkinjileriň hataryny okuyjylara ýetirdik. Resmi nama laýyklykda okuwa kabul etmek möhsümini 11-nji iýul 26-njy awgust aralygynda guramak bellenildi. Häzirki wagtda bu möhüm möhsümiň ilkinji tapgyryna resmi namalar kabul etmek işlerine badalyga berildi. 11-24-nji iýul aralygynda geçiriljek bu möhsümiň dowamynda dalaşgerler özleriniň saýlan hünärleri boýunça degişli resmi namalar tawşyrýarlar. Şu ýyl ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerini 15326 talibi, orta hüner okuw mekteplerine bolsa 10490 talibi kabul etmek meýilleşdirilýär. Bu bolsa geçen ýylka garanynda ýokary okuw mekteplerine 320, orta hüner okuw mekteplerini 380 talibiň artyk kabul ediljekdigini görkezýär. Täze okuw ýylyna köp sany ýokary okuw mekteplerine täze hünärler açylýar. Olar barada habarlar hem Atabatan Türkmenistan halkara jurnalanyň atabatanturkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Mehriban ýaşlar, egerde araňyzda daşar ýurtda bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, onlar resmi namalaryň terjimesi üçin makul hyzmat terjime merkezine ýutup biljekdiňiz ýatladyk geçýärin. Şeýle hem Türkiýede bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, onlar İstanbul şäherine ýerleşen Atabatan danışmanlyk şereketiniň hyzmatyndan peýdalanyp bilersiňiz. Mehriban müştaklarymyz, egerde siz ýurdumyzda bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atabatan TV YouTube kanalyny izlemek dowam edin. Şeýle hem özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atabatan Türkmenistan halkara jurnalanyň atabatanturkmenistan.com saýtyndan tapyp bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.